Çeşmelere görä, milli pidorlaryň ulusynyň yslam dininiň kanuny bozmakda aýyplanandan soň, 2022-nji ýylyň 29-njy maýynda milli pidorlaryň kiçisi, Türkmenistanyň Prezidenti Serdar Syçak Mekgä haja gitmek we Al-Haram mukaddes metjidine zyýarat etmekçi. Milli pidorlaryň ulusy Serdar Syçagyň kakasy hem haja zyýarat edipdi, emma onuň bilen haramdag halal ýola düşmedi. 2022-nji ýylyň dördünji iýunynda bolsa Serdar Syçak gaýdyp gelen badyna Russiýa Federasiýasyna resmi sapar bolmaly. Haram urugynyň ikiýüzlügi, yslama bolan ynamy syýasy kezzaplyga öwrenligi indi bütin dünýä belli mesele.